Balkan vilayetinin Bereket etrawynyň administrasiw merkezini we onu golay owasyny sil suw bastı. Ýaşaýyş jaýlarynyň döwlet idaralarynyň onlarçasyna deper etdi. Onlarça maşgala orta mekdepleriniň binalaryna göçürildi we Bereketdäki halkara demir ýol stansiýasy ýapyldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň Balkan vilayetine ýyl-ýyldan sapar edýän habarçysy habar berýär. Bu wakanyň ýa Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow sil gelmegi bilen baglanşykly öňüne alyş çärelerini öz wagtynda guramak boýunça zerur işleri geçirmendigi üçin diýip ýurdun goranmak ministrine duýduruş we onuň ornunmasaryna käýinç yglan etdi. Anonim şertde maglumat beren habarçynyň tasdiklamagyna görä 18 martda Bereket etrawynda giç öýlen güýçli ýagyş ýagyp başlady. 19 martda ýerden bolsa etrawyň Iskenler owasyndan başlap tä Dänata owasyna çenli aralygy şeýle-de 25-nji duralga uzyn suw garagum, sogundarçylyk oboy owalaryna we Bereket şäherine sil suwy geldi. Sil suwundan iň köp Bereket şäheri ziýan çekdi. Şäheriň demirgadyk bölegi dol diýenýaly suw astynda galdy. Bu bölekde soňky 8 ýylyň dowamynda gurulan şäheriň merkezi keselhanasy, ene mähri merkezi, medeniýet öýü, 20-nji mektep, 6-njy çağılar bagy, mihmanhana, etrap häkimliginiň jaýy we ýaşaýyş jaýlary ýerleşýär. Sil suw bu binalaryň aglabasynyň şol sanda keselhananyň fundamentini çökerdi. Jaýlaryň diwarlarynda uly jaýryklar emele geldi. Şeýle-de bu ýerde 500-den gowrak hojalygy mellek ýeri bölünip berilipdi. Olaryň guran jaýlarynyň hem onlarçasy ýumruldy ýa-da jaýry gaçdy diýip habarçy wakany gözü bilen gören şaýatlara salgylanyp 22-nji martda gürrüň berdi. Şeýle-de ol sil suwunyň 2 metrden hem geçendigine, hatda 20-nji martda awtologlaryň depesiniň hem görünmeýändigine, howlularda 50-den köpräk ulogyň suwuň aşagynda galandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Şäheriň ýokurda agdan böleginde ýaşaýan ýaşaýjylar dolu diýenýaly göçürildi. Olaryň käbirleri şäherdäki ýa-da vilayetdäki dogan garyndaşlarynyň kyda, galan bölegi Bereket şäherindäki 1-nji, 3-nji we 22-nji orta mekdepleriň klas otoglarynda ýaşaýarlar. Sebäbi şu wagt mekdeplerde bahar kanikullary dowam edýär, okuw ýok. Her mektepde 50-60 çemesi hojalyk bar. Keselhanadaky saglyk ýagdaýy gowrak hassalar öýlerine goýberilipdir. Ýagdaýy agyr hassalar şäheriň gün ortasyndaky köne keselhananyň binasyna eltildi diýip habarçy belledi. Aýdylmagyna görä etrawyň götün, gaplanly we ok owalaryny sil suw dol basandygy üçin bu ýerdäki saglyk öýleri, dukanlar we beýleki döwlet idaralary işlemeýär. Bu owalarda jaýlaryň en çemesiniň binýady jaýra gaçypdyr. Köçeleri suw, lay, palçyk basyp dur. Owa ýerlerinde ýaşaýyş jaýynyň bir çetinde bolan hajathanalary da ýa suw basypdyr ýa-da ýumrupdyr. Agdan owalarymyzyň ýaşaýjylary öz tebigi hajatlaryny amal etmek üçin aýaklaryna rezin suw ädiklerini giyip gum depeleriniň bu ýerlerine gidýändiklerini aýtdylar. Olar özleriniň hassalaryny, garry gurtularyny, çağalaryny arkalaryna hop edip gum depelerini alyp gidýärler diýip habarçy belledi. Uzboýuň ugrundaky ýylgynly Jamal we Burgun owalaryny hem sil suw dol basanlygy sebäpli bu ýerde 18 martdan bäri 6 nasyr öjüklü mobil telefon aragatnaşygy hiç ýyly işlemeýär. Güýçli sil suw akymlary Balkanawatdan Ýasgy owasyna uzayan uzynlygy ortaça 150 kilometr bolan asfalt ýoluň iki ýakasyny sirip akypdyr. Netijede şol ýoluň köp ýeri opurlypdyr we 5 sany köprüsi dolu weýran bolupdyr. 19 martdan bäri Ýasgy owasyndan vilayet we etrap merkezlerine hiç ýyly awtobus we ulug gatnawy ýok. Şu ýagdaý Kizjik ýa-da Düwünçi, Ajygy owalary babatynda hem gaýtalanýar diýip habarçy aýtdy. Şeýle-de Aşgabat Türkmenbaşy aralygynda uzynlygy 570 kilometr bolan demir ýol gatnawy hem çäklendirildi. Häzirki wagt ýük we ýolagçy otlary bu ýoluň diňe 210 kilometr aralygyna, ýagny Aşgabat-Serdar aralygyna gatnaýar. Sebäbi Bereket etrawynyň çäklerinde demir ýoluň ýumrulan bölekleriniň köpdigine yerli ýaşaýjylaryň ençemesi aýdýar. Gadagstan Türkmenistan Eýran demir ýolunyň Bereket şäherindäki halkara demir ýol wagzalyny hem güýçli deper etdi. Bu ýerde ýolagçylara we otlara hyzmat etmek mümkinçiligi ýatyryldy. Şeýle-de sil suwy etrawyň buğday, kartoşka we beýleki ekinler ekilen ortaça 4000 hektar ekin meýdanyny hem deper etirdi. Şeýle-de öýrü meýdana çykarylan ýüzlerçe mal garanyň hem soňky ykbaly nämälim bolup galýar diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä häzirki wagt Bereket etrawyna ýürüýte hökümet komissiýasy bardy. Ýöne komissiýa owa ýerlerini ünsvermän esasan etrap merkezini dikeltmek, köçelerdäki suw palçygy arasalamak, ýaşaýjylary awat galan jaýlara göçürmek we demir ýol gatnawyny ýoly goýmak işi bilen meşgullanýar. Bereket şäherindäki adından 3 mektepde ýaşaýan sil suwundan ejir çeken ýaşaýjylara ýorgun düşek suw azyk kömegi berilmändir. Olary şäherde vilayetde dogan garyndaşyňyz bardyr. Şolardan kömek sorap günüňizi görüň diýipdirler. Häzir olar ertir näme boljagyny bilmeýärler diýip habarçy
habarçy bellidi. Şeýle-de habarçy mal garasyna alyp öre göçen adamlaryň adyndan 4 sanysynyň dereksiz ýitendigini we häzirki wagt olaryň dogan garyndaşlarynyň gözleg işlerini geçirýändigini hem bellidi. 20 martda prezident Berdimuhammedow sanly video aragatnaşyk arkaly iş maslahatynda wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän, sil gelmegi bilen baglanyşykly öňüne alyş çärelerini öz wagtynda guramak boýunça zerur işleri geçirmändig üçin diýip Goranmak ministri Begenç Gündoğduýew duýduruş elan etdi. Şeýle-de ýene şu sebäpler esasynda diýip Türkmenistanyň Goranmak ministriniň ornwatary, Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň baş raýat goranyş we halas ediş işleri müdirliginiň başlygy Döwran Durdiýew käýinç elan edildi. Bu soňky ýyllarda döwlet başçylygynyň ýa-da türkmen resmiýetleriniň ýurtda tebii betbagçylygyň bolandygyny tasdiklamak bilen bagly ilkinji wakadyr. Ýöne Türkmenistanyň resmi medeniýetinde ýurda sil suwunyň gelendigi döwlet başçylygynyň derejesinde tasdiklansa da, onuň nire gelendigi nä derejede ziýan ýetirendigi barada kelam agyz söz aýdylmady. Geçen ýylyň maýynda güýçli ýagan ýagşyň netijesinde Aşgabat şäherini sil suwu basypdy. Şoňa meňdeş ýagda 2017-nji ýylyň sentýabrynda Ahal we Balkan welaýatlarynda hem gaýtalanypdy. Türkmen häkimetleri we resmi medeniýet bu tebii betbagçylyklaryň ikisinde hem dymypdy.